Doğru koça giren ırslay ha? Yalnız değiller. Üstü başım var dediğimi eftim ne hili. Şu haydi döydü yani o. Ha? Doğru değil mi? Şeylidir lay. Thüsan veyle. Andır mandır gülhandır. Hanıga patsıl. Tamtıkay oyunu adın olsun şaten. Domduğa o. Kimsiz? Selamun aleyküm. Neme? Ayadağına kadettiniz mi? Ha salam, hova ettik. Ona gelik de. Hadir qarasın. Bolya. Açayınmış wat. Açın. Giyri verin. Yürü ankatasan. Mi atıllı mı? Sakal margoğlan istak görünen ok. Salam. Geldiniz mi? Vay. Arçamın. Vay ne Arçam Bular korktular öykü. Yalan hem oluyor. Korkman. Hiç sat deyme ya. Vak biritten korkmadık la oğlum. Biz neme yalnızrak geldik öyle. Dur. Doğru geldiniz. Ne için yalnız? Ha? Bir de kıyılar deyip ayttılar da. Biz kıyı. Vay. Biz kıyıda. Onu bir zamet bir tayin koraylın. Geçeyin Ha hocayı. olya. Yürü. Ey bula bolmay aray. Gördün mü lori? Oğula men başlığa sana deyin. Can et. Alo. Alo. Ho. Basık kovmi. Qo'y. Sen doğru adыстırır ottun may? Hava. Yalnız kelli öydен. Yalnız derler. Ey berde kıyılar yok o. Kim ma'nu? Ula adamlar otuyor o berde. Bolonda näme? Ha? Yo bular alır mı yara o bular? O nämçi? Allar masalan şon soğuk qaytmaly. Ha. Telefonu ýamalar öňünden geçirdiler ha. Bolya. Näme diye? Ay yo bular öňünden tölük etdi alıp çık deyip dur. Näme delay? Biz oňurmaýasa bular çağa dälden oýnatmaýa ödüni. Soňçy mara gowluk bagana tap ýörer berden. Ýür. Yaran dur hani. Tedelin öňän 5 minut içine deppämi. Ondan bular ne adam dämi? Goý begenler şahtlanır ali. Tedeli biz bilen gyzykly geçirdiler. Ay onu da. Vay. Пальчики у вас всё в порядке? Da. Yür hani. Ay bolya ýören bir da eder. Oğlanlar. Alın iyiğinde. Ha bolya sağ olun. Ay. Men tanış edeyim kıyılar bilen. Aha. Ola Alёна. Ой, Алён, а где шашлык? Давай, Давай, сгорел шашлык. Серете бар. Şaşlık yanında. Blom, bizim prinsessamız Mengli. Bugün Mengli'nin doğulun Ha günü. tuğulum yok gasadın. Blom ne acap. Aha. Menem akkıyız. Bugün benim birinci pensiyam alyan. Yine bugün Mengli'nin doğulun günü benim pensiyam hem täze yıl. Hemmesini üçürüp gelecek bolýar. Aha. Tuğulum. Ой, Алён, давай, где шашлык? Еще 5 минут, девочки, все будет готово. Bula düşünüklü ayadvava. Ben ova. Siz kim bolýaňyz? Men ayvağım kömekçi neme haltatyny götürşän. He, götürücü. Düşünüklü götürücüsü. Девочки, şaşlık geldi. Yanı. Угощайтесь. Я не поняла, Алён. А чё здесь? Одна приправа, что ли? Уф, не могу, что много. С любовью готовила. Вы чё, девочки? Yer yaletmenlermi? Ağay bizini nem naharsa turmalı mı? Yok lağız. Hedir var ha. Men derrew Yerevan kafejan edýän 5 minutda getirip gidýär. Bollarını da kadette. Al üleydin mi? Tost dedim. Minglican, He. koyduşum doğulan günü kutlu olsun. Ha, o. Alona, s prazdnikom, acıp, täze ýylyň kutlu olsun. Indi gel ayırva kutlu dolýan. Tura yerinden. Täze ýylyňyz kutlu bolsun. Goý täze ýylda siziň hemmäňiziň bagtyňyz açylsyn. I'm in the spot and this thing by the pop off, shaking up champagne till I blow the top off. And I got dropped off in a Maybach. Got my day ones with me going way back. Hey,
restless. I don't need sleep. All out, I don't ever take it easy. But we just getting started. I'ma show you how to move a little sharper. I'ma tell you how to go a little harder. Watch this, I'ma show you how to party. But we just getting started. I'ma show you how to move a little sharper. I'ma tell you how to go a little harder. Watch this, I'ma show you how to party. Evet, ayarım sen. İnni olsa ayalavadan təbiyə sürpriz. I don't even check the price on the bill. Tell the bartender get another. John, Hayastan. You know I gotta represent. Up, that's the only way it's getting sent. Yup, said it once, gotta say it again. Yo'da onza mun çapmak bolanok. Mun çapmak bolanok. I'm in the spot and this thing about to pop off. Shaking up champagne till I blow the top off. And I got dropped off in the Maybach. İnni olsa doğulun lejen mingle idimada ayalavadan soğudu. Button down, show the necklace. And I'm restless. Davlediyor çönyen. All out, I don't ever take it easy. But we just getting started. I'ma show you how to move a little sharper. I'ma tell you how to go a little harder. Watch. Kim geldi? Vay häzir göreyim. Kim? Yerevan kafeye dastavkanız geldi. Geliver açtım. But we just getting started. I'ma show you how to move a little sharper. I'ma tell you how to go a little harder. Watch this, I'ma show you how to party. I ain't even really planning on spinning. She wanna dance and we hands on with it. Don't talk much, we just stand on business. The party ain't over, give me 10 more minutes. Yeah, I'm too T. One on one, you ain't finding two of me. I'm on something, when I'm flying to the beat. John, Hayastan. You know I gotta represent. Up, that's the only way it's getting sent. Yup, said it once, gotta say it again. Can aylar çenine dölayın o. Yasıqından bir xabaranıga. Gayrati. I'm in the spot and this thing about to pop off. Hadir bir müddet diyen. Alo. Ata qawmi. Nildeden? Öyde. Bollu. Resk toyasın geyen. Hadir adres SMS ediyen. Resk gel. İşva. Ha? Gilang tong sürür hoq den gayt. Bollu. Davay. I'ma tell you how to go a little harder. I'ma show you. Siz yerim yine qarashağın mı? Yo. Onu kim geldi? Yer dastavka geldi mi? Brani. Kim? Dondurdun ha, aç kapıyını. Bu benim yıkmağına eken oyuna verin. But we just getting started. I'ma show you how to. O ata geldin mi? Gel. Kovçuluk mu oğlum? Ha? Giyeceğin şey. Ho, iş var. Bir yaştan son işe yarardın canım. Sen diyorum bana hadi. He. Tansonun ben atam Meret. Vay. Meret. Bu sen mi? Akif filmi. Vay, seni görüp begene aytın mene. Benim beğendim seni vurup. I'm in the spot and this thing about to pop off. Shaking up champagne till I blow the top off. And I got dropped off in the Maybach. Got my day ones with me going way back. Hey, it's getting hectic. Ağayıp çoğru ola ödüne para. Necklace, and I'm restless. I don't need sleep. All out, I don't ever take it easy. Dayda zaten orada gülmeyecek bu. I'ma tell you how to go a little harder. Watch this, I'ma show you how to party. Ay, akıl ne oldu? Vay Akif ne oldu? Demin geçir. Benim O kadar ne Aha çoğru ne mi? Dermanal. Dur, derman iç. Al derman iç. Al. Vay çoğru qatırak tolgun aydın mı? Yoş. Häzir çoğadım. Hoğuluk mu? Qowmi? Qowmi denen aqçıq. Meret, ne mi diyen? nerede Meret? Ha? Ha? Hey Meret. Ata berdi. Gel. Aktan min berdi. Bağım Ne sen. oldu? Vay. Ne mi məğdimdiniz? Sol 2 3. But we just getting started. I'ma show you how to move a little sharper. I'ma tell you how to go a little harder. Watch this, I'ma show you how to party. But we just getting started. Небо над землей цветными красками мы идем с тобой в поход за сказками в мире суеты нам больше места нет. Görüpler ne hilek qowy, ha? Daşından şeyle bir baxtlı görünýärlerde. Sizden bir daha soratam bolyam. Siz ne için şuma da sen durmuşa çıkmadınız? Men çıkjakdym. Sen bilýärmi? Men ýedime kän olan üstü. Gatdyk kän.
Ýöne maňa dostoýnysy ýokdy. Şu adam ýetme düşýänken. Ýöne men kaprizni, bilýärmi? Maňa gowy edip uhajywyt etmeli, maňa gül bermeli, maňa günne jaň edip durmaly, hal ýagdaýymy sorap durmaly. Ýöne men şu adam olar ýaly agatly sad adama garaşýar. 30 ýylla gelmedik da indem gelesi ýoklu. Kuç. Ýur gowdat. Menen bir wagt söýüpdim. Gow söýüşýänim mady. Onnoň. Ýöne enem atam olara meni bermedi. Bizem bir gece kaçmaşa gitdik. Ay, şol gece garaşyp ýatyrkam. O samsyk aýarlyň malka çaýpdyr. Onnoň ýerine çalyp bolmadymy? Ýokla. O samsyk aýarlyň gowy kenip dur. Ýöne olar şu wagtdan bagtly ýaşaýarlar. Iki çagalar wa. Saat 10 kolle. Täze ýerine bilen. Düşünmeli ýyl bolsun. Mährwan gyýlar biziň hem gaýtmaly wagtymyz boldy. Bizem öýe barmaly. Köp sag boluň çagyranyň üçin. Bizini ýöräli. Bolýa. Sağ gelip dur. Ata ýür. Sağ olun. Size de sağ olun. Şugun biziň şatlygymyza şatlyk goşdyňyz. Siziň hem täze ýylyňyz gutly bolsun. Janyňyz sag bolsun. Indi kinde görüşýänçe. Nege däl gyýlar? Bolýa sağ olun. Sizem sağa manlaryň sağ olun size de. Köp minnetdar. Ýer. Alay. Allah Iki şatatlar. Maskara edýän gerek başlatlar. Üýde de orada diýmele. Sag bolun. Basa ýatdan çykdy ödýän. Ata. Tura ýür, oturdun lay. Oğlum meni akşamın yanına alayın. Galma bolma tur ýere. Düşeňmi? Vah akşam görüşür. Bolýa bor. Oğlum bitmele derli. Hezir etýän ene pagyryň ýoklugyny bir gowlat.